Assalamualaikum ece. Owa, ýaşy Hudaýa şükür. Gözerlaýdaňlar ama ýa-da toýa çağırıp gitdiler oğlum. Oğul aksyzygy bolupdyr. Aslında uludan toy tutýar. Bizem toýa çağırlyp oğlum. Ha, ýaşyňja boldun. Netip bolsa hukman marar. Hay mertata. Söýýän söýýäniňe alyp berdim oğlum. Ondan mereme inçimi wagt geçdi. Benim artık söýesim gelýär oğlum. Artık bir oýnaşym gelýär. Sen men ýeke perletme. Diýäňä Dursan ece. Biz şu zatlar barada öňkän gepleşipdik ahyryn. Men şu meselede barmadyk yerim, kalkmadyk kapym, yüz tutmadyk adamlarym galmada ece. Düşünýän, menem perde söýesim gelýär. Senem artyjaklar bilen oýnasyň gelýändir ece. Ýöne näme etjek? Bu biziň elimizdäki zat däl ahyryn. Her bir zatyň nesipligini bardyr. Onuň ömür nesipligini bolar ece. Hay bolýar da bana. Sağ ol anna. Bolýaýsy can. Seniň hem zanyň sag bolsun. Bolýar. Aral, men telefonumu alsana. Aral, näme ýapar? Men şonu magırdaýan. Sen ne alat etme. Men bir madde sen iyisinden alma. Men işe giderim oli. Ýöne özüme howça gerekdir. Öyle. Kerim abi. Kerim şu çıkaran taplamamız vaktinde yetişer. Çok mani yaşar. Anlamam. Benim önümüzde ulun bayrakçılık var. Bayrakçılık 140 yıllığı toy edip verilir yani. Şuna bilmem soğuğumuz var orada. Çok mani. Benim şey olur. Kerim abi çok güzel şahit. Ağla sırayı ben dengesizden var. Dengesizden var. Çok şuyunum. Yap. Benim bebeğim morttur, benim oğlum morttur. Al yüzükten al. Al Kerim abi, al bayramda, al Merdanza. Merdanza, al yüzükten al. Alın tüm mu? Merdanza, sen ne mi tıkata otuyorsun? Sen hiç sade kaygıtma. Al toykuyculuğundan da nesip olsa sana da hükman nesip eder. Sağ ol Kerim abi. Sağ ol. Yaşlıyınca oldun. Oğlum Merdanza. Dövdüm yanına. Sen arkayın gidiver. Bollu. Ha, doğrusu Sağ ol. Merdanza. Sağ ol.
Şoň saklanan netijeli sebäp sorajak bol. Kim bolar? Men Merdan. İkizim Lukman'la matura dediğin ondan sonra havanı yitirer. Yürü. Mümkün Lukman. Geliver. Anka Lukman, şu günkü hastalarının görkezmelerinin neticeleri. Ne ile hastalanmadın ýagdaýlar gowy? Görkezmelerdeki aldır Lukman. Bolya, häzir görürüz. Lukman bir jyň awu şu hastalara hakimlik vermegi soraýar. Hani getir. Merdan. Ayda Lukmanlar näme diýdi? Merdan. Geçirilen barlygynyň netijeleri şol bir netijeni öküler. Hastanın hal ýagdaýyny näet bu hale getirdiler? Gözüm ýene bäri. Merdan diýip birine adım tutýar. Görmüş bolmaly. Bu neticelere göre Hasan yaman ağ vakti aldı. Ondan sonra Lokman'a yaman hiç hava verdiler. Bu zatlar bara desek hostarlarına habar berdiňiz mi? Ine men şol sebäp hem siziň ýanyňyza geldim Lukman. Oň ýaly bolsa haýal etmän hostarlarına habar bereli. Bu yaman kıyın mesele. Han görani? Al bular. Yür. Şu haftalarda maydan kıyıdan Şundur ýa-ni Lokman, bir baýak çekene. Meniň maşgalam şu hastahanada ýatyr. Şonuň saglyk ýagdaýynyň netijelerini sizden biläjek boldum. Başlansın kim bolýar? Men Maral Merezwanyň ýoldaşy Merdan. Merdan, inim. Bärli gorkulu zat ýok. Maşalaňyz azacık stres geçipdir. Onsoňam hemme zatlar gülýalak bolup, menine bärli gerekli dermanlary ýazdym. Ne maşala Lukmany bilen habarlaşar. Bolýarmy? Korkma, alat etme. Lokman, siz menden bir daha gizleýän ýalak. Yok, Merdancan. Onsoňam hormatly prezidentimiziň gurup beren hastahanasyna ýokary hili tehnologiýalar bilen barlygyň netijeleri anyklanýar. Alat etme. Gerekli zatlar men Lukman aýdanlaryň gerekli dermanlaryň ýazyp berendir. Merdancan. Muň dermany siz maşalaňyzy büyük we şartdan ýaşamaly. Ana bolany ruhsat berseňiz men başlaja teretmel hastalanma. Sag ol. Gelýärmi Maral? Merdan sen bu işleren halayda mı işte? Ay işler. Onu bir de öyle değil mi? Yok. Onu yok.